Hormatly prezidentimiz Qazaqstan Respublikasynyň ýokary döwlet sylagy Altyn Kran ordeni bilen sylaglady. Hormatly prezidentimiz Qazaqstan Respublikasynyň ýokary döwlet sylagy bilen sylaglanyny üçin prezident Kasym-Jomart Tokaýew we Qazaqstanyň ýakly doganlyk halkyna minnetdarlyk bildirip, bu sylaga Türkmenistanyň halkyna goýulan ýokary hormatyň nyşany, halklarymyzy asyrlaryň dowamyna baglanşdyryp gelýän bir dostlugyň we hoşnýetli goňşulygyň suwutnamasy hökümine garaýanyny aýtdy. Bellenşýäli ýurtlarymyzyň halkara derejesindäki ýakyn we netijeli hyzmatdaşlygy, ýödary düşünşmegiň, raýdaşlygyň we häzirki wagtda tebitgemde ähli gün tertibinde durýan mühim meseleler çözmekde ýödary gollawyň ýokary derejesini görkezýär. Ýurtlarymyzda ykdysady hyzmatdaşlygy orlaryň giňleri boýunça ösdürmek maksady bilen bilelikde iýilikderli iş alyp barýarlar. Bilim, ilim, medeniýet we beýleki durmuş orlaryna hyzmatdaşlygyň baý tejribesi toplandy. Häzirki wagtda iki ýurduň arasynda gatnaşyklar strategik hyzmatdaşlyk käfiýetine eýe bolup, Türkmenistanyň we Qazaqstanyň milli bähwitlerine dogry laýyk gelýär diýip döwlet başçylaryna aýtdy. We Qazaqstan Respublikasynyň ýokary döwlet sylagy bilen sylaglanyny üçin prezident Kasym-Jomart Tokaýew ýene dörgedek minnetdarlyk bildirip, berk jan saglyk alyp barýan döwlet we halkara işlerine ulysynlykları Qazaqstanyň doganlyk halkyna bolsa paragatçylyk, rawaşlyk we abadançylyk arzu etdi.